Ýene-de iki merde ýalbarmak bolar. Diýdiler ene hem atadyr olar. Ataňa ýalbarsaň galkynar ruhy, eneňe ýalbarsaň kemeler agy. Kim etse şolary tagdym diýdiler. Ýeşi ruwaç, ýaşy udyn diýdiler. Derin gurban etsin. Ataň goýunem barada bir güýär. Maşgalamyň geçmişi halkyň geçen asyrynyň başlaryndaky ýowuz taryhy bilen ýakynyň baglanyşypdy. Atam Hojoňgulyw gowşup Akaly welaýatynyň Kakysrawynyň Mehin lowatyna 1911-nji ýylda doguldy. Hojoňguly aganyň gowşupdan başga iki aýda bolupdyr. 1909-njy ýylda dogulan Näzik Cemal we gowşupdan soň 1920-nji ýylda dogulan Taňy Cemal. Atam 1996-njy ýylda öz ogadaşy Oraz Sultany öýlenip Aşgabatyň ýanyna Bujonny adynyňky kolhoza göçüp gelýär. Atam bilimli sowatly adam bolmak bilen şol mahalky Sowet Türkmenistanyň gazetiniň redaksiýasyna korrektor bolup zähmet çekýär. 1938-nji ýylda ilkinji perdendi ogul sadap dogulýar. 1940-njy ýylda bolsa ikinji perdede dünýä ýenýär we onuň kakasynyň Hojoňguly adyny takýar. Kakaw diýip ýüzlenipdirler. 1941-nji ýylda turan beýik watançylyk uruşy adamlaryň durmuşyny düýp göterýär. Atamy uruş başlanandan goşuny almandyrlar, çünki ideologiýa frontunyň işgärlerini gorapdyrlar. Emma 1940-njy ýylda Gyzyl goşun agyr ýetkeler çekmäge başlanana fronda ähli ýaş ýigitleri alypdyrlar. Atam garyndaşlarynyň gurrun berişlerine görä bir aýlap tüken ullanmaklygy öwrenmeklige gatnapdyr we fronda ugrada howa gyzgyn bolan ekeni. Arhivleriň açylmagyndan soň onuň fronda 1940-njy ýylyň may aýynda serjant derejesi bilen atyjylar batalyonunyň düzüminde çağırlandygyny anyklamak başarypdyr. Halkyň hatyrasy, ýagny Pamyat naroda web sahypada onuň ady uýpat bolanlaryň we habarsyz ýetenleriň hataryna bardyr. Onuň 1940-njy ýylyň 43-njy ýylyň iýuny seneli iň soňky haty gelipdir. Russiýa Federasiýasynyň Gorunmak ministrliginiň merkeziniň arhiwinda Töweş meýdanynyň poçtasynyň salgydyna laýyklykda onuň wepat bolan ýeri Russiýanyň Kursk oblastynyň Belgorod şäheridir. Meşhur Kursk dogasynaky Töweş. 1940-njy ýylda ol bary ýok 30 ýaşyndaky ýigit bolupdyr we ýygyna 2 çagaly we 22 ýaşyndaky göwleri gelini galypdyr. Meniň kakam 1940-njy ýylyň sentýabr aýynda dogulupdyr we öz kakasyny görmek oňa meýesser etmändir. Kakam üçin atasynyň ýerini tutan mehriban erkek dogany kaka bolupdyr. Enem barada aýtsam, meniň ýatlamamda ol meniň üçin iň mehriban adam bolup ýaşaýar. Maşgalamyzda çağlaryň iň ulusy bolandygym üçin borçlarym köp bolup jigilerimden özüme jogapkar duýardym. Ýöne enemiň ýanyna baramda özümi öňkü ýaly çagy duýardym. Enemiň ady Oraz Sultan bolup, ýakynlar oňa gyýdan diýip we rus goňşularymyz bolsa oňa Sonya diýip ýüzlenýärdiler. Onuň kakasynyň ady Kuşum Özbek we ejesiniň ady Ogulbostan bolupdyr. Men enemiň körpe jigiti garýagdyny çağakam görüpdim we enemiň dogany Meret barada kakam gurrun bererdi. Merediň ykbaly keç bolupdyr. Ol hem şol mahala Sowet Türkmenistanyň gazetiniň redaksiýasyna işleýän eken. Onu atam gowşut işe salypdy. Ýene-de bir gen galdyrjylar Meret 1930-njy ýylda gowşudyň jigiti Taňy Cemal öýlenýär-de sentýabr aýynda ulluga çagyrýar. Ýokardaky suratda ýygyda duran atam gowşut eli gaýdakly gelin meniň enim, ýak tarapda oturan gelin bolsa gowşudyň jigiti Taňy Cemal. Käde gelindigi barada onuň döşündäki şaýkatlar hem habar berýär. Atam hakynda internet çeşmelerine gözden geçirenimde Meret'in adyna hem duş gelipdim. Ol ikinji jahan uruşunda wepat bolupdy. Meret 1930-njy ýylda watan gullugyny çağırdypdy we 41-nji ýylda bolsa gullanyp diýip maşgala ojagyna gaýdyp gelmeli eken. Emma aýylan çurş hemmede düýünden üýtgedipdi. Ol watan goragy üçin fronda ugradylypdyr. Diňe onuň nirede wepat bolandygyny näwelligini bildiren habarsyz gitti diýen hat maşgalasyna gelip gowşupdy.
Meredin ýadan iň soňky haty bolsa 1941-nji ýylyň iýul aýynda Baku şäherinden gelipdir. Enem bolsa 43-nji ýylda gelen ajy habardan soň 3 çagaly dul gelin bolup galypdyr. Ol ençeme ýyllaryň dowamyny ýüpek öwrüji fabrikda dähmet çekipdir. 1960-njy ýylda ona döwlet tarapyndan 3 otogly jaý berilýär. Ol hem çagalar we öz ýanyny ýaşaýan garry ejeti bilen bu jon owasyndan Aşgabatyň 30-njy kiçi etrapçysyna göçüp gelýär. Kakam 70-nji ýyllarda fotosuratçylyk bilen meşgullanýan mahalyna ejetiniň suratyny düşüren ekeni. Şol fotosuratda sereden mahalyňda owadan syratly aýalyň ýüzünde gamgyn gözleri görmek bolýar. Enemiň we atamyň çagalary bolsa gyýdy ogul Sadap, ogly Hojamoly we meniň kakam Amanýerdidir. Kakamyň agasy Hojamoly ýokary bilimli adam bolupdyr. Ol hem aýdymsaz bilen meşgullanyp gaçak çalypdy. Ol Aşgabat Owakyjylyk Tehnikumyň müdiriniň okuw işleri boýunça ornatary wezipesinde işläpdir. Häzir bolsa onuň 4 çagasy ilmli, bilimli we awryly adam bolup, ýurdumyzyň durly edaralaryna ýolbaşçylyk edip, ýurdumyz we halkymyz üçin janlaryny aýaman dähmet çekýärler. Meniň kakam 1968-nji ýylda ejem Tağa Nurtagyzy Gurban Jamala öýlenýär we olaryň 4 perdendi, men, Maral, Gözel, Jeren, Batyr dünýäge inýär.